Salam eziz watandaşlarym, salam türkmen halkym. Men bu çykyşymda Gurbangulynyň türkmen halkyna ezýet berip, biziň içimizi ahdan dolduran Gurbangula birki agyz ýüzlenmekçi. Biziň ata-babalarymyzyň ne gözel sözleri bolan, Alma mazlumyň ahyny, çykar ataşa, at münüp Üsküdary geçersiň, Ahy bolan Syrat köprüsini geçermi, Gurbanguly? Ynjydyp ynsanlaryň, biz türkmen halkynyň we olaryň gyrylan köňülleriň ahyndan gork Gurbanguly, çünki ömrüň boýunça wyždan ajysyny duýarsyň. Sen halkyň tüm bar umytlaryny aldyň, ahlaryny-da aldyň. Halkyň umytlary-da saňa dert bolsun. Halkyň ahlary-da çile-çile etsin seni. Munça gaty gidýäň Gurbanguly. Bazan kiçijik bir emel ynsanlary sultan eder. Bazan kiçijik bir ah ynsany ýer bilen ýeksan eder. Enşallah Allahyň izni bilen ahlarymyz-da ýerini tapar. Bet dua etmeris Gurbanguly saňa guş kelle haram çünki halkyň içindäki ahlar seni tapar çünki ahlaryň eýesi sensiň zalym haram binamys ahlaryň sahyby bolup ahlaryň eýesi bolup döwri döwran sürüber Haram. Dünýäniň haram lezzetlerini alyber, at mün, eşek mün, gitara çal, aýdym-saz et. Öz keýpiňe geziber. Her zadyň bir wagty bardyr. Enşallah ahymyz-da ýerde galmaz. Bir gün gezek ahymyza-da geljekdir, saňa zalym Gurbanguly a o ahymyz ýeter. Kime dua, kime bet dua. A saňa Gurbanguly, bizi, halkyňy ne ýaşatdyran bolsaň, ony ýaşat. Jenaby Hak sen ýaly zalym diktatora däl-de, biz takwa musurmanlara üns berer. Allahyň Haýsy açyklamalaryny ýalanlarsyň Gurbanguly? Allahu Teala Pygamberimiz sallallahu aleýhi weseleme wada hutbesinde, Eý ynsanlar! Rabbiňiz birdir, ataňyz birdir, ejeňiz birdir, hemmäňiz Adam aleýhisselam we Hawwa enäniň çagalarysyňyz. Allahyň haýsy açyklamasyny inkär edersiň Gurbanguly? Biz Ahal, Lebap, Mary, Daşoguz, Balkan halkyna sahyp çykman milletparazlyk edýärsiň. O zaman milletparazlyk edýän bolsaň halkyň hakyny-da hakparazlyk edip halka harçla Haram Gurbanguly sen ýaly inkärçiler atasyna ogullyk etmeýän haýsy kawumdan bolsa bolsun haýsy milletden bolsa bolsun bütin möminleri bir birine kardeş etmişdir Allah Tealam. Allahyň açyklamalarynyň haýsysyna ýalan diýersiň bizi sahyp çykaňok haram. Islam hukugyndaky şu hükümde aýny hakykata kuwwat bermekdedir. Inkär ediji sen ýaly bir zalym haram evlat musurman atasynyň malyna mirashor bolmaz. Eziz watandaşlarym! Aýatlerdäki aýatlerdäki açyklamalarda zorluk bilen haýbat bilen gabat geljek kyn azaby açyklady Inşallah Gurbanguly ýakynda bilejeksiň ha haksyzlyklaryňa eden işleriň netijelerini kesinlikle biljeksiň and olsun ki jehennemi görjeksiň o gün saňa bu dünýädäki synag üçin berlen nimetleriň nirden alyp Nirä harçlanyňy sorgaýa çekiljeksiň enşallah halyň niçik bolar Gurbanguly Allahyň haýsy nimetlerini ýalanlarsyň Gurbanguly boş kelle haram Bunlar Kurany Kerim aýatlerinden hasyl bolan hakykatdyr Allahyň özüne kitap pygamberlik bermesinden soňra hiç bir adamyň turup Adama Allahy terk edip, maňa kul boluň, maňa sygynyň, maňa togap ediň, meni meniň meniň ellerimden öpüň! Diýip diýeniňi dünýä diktatorlaryň arasynda sende gördük Gurbanguly. Iň zalym adam halkyň gowşak tarapyny ulanýan sen ýaly zalym adamdyr. Bir adamy laýyk bolmadygy ýere goýmak zulumdyr. Sen öz özüňe zulum edip kanunsyz diktator bolup biz türkmen halkyny dürli ýollar bilen gorkuzyp gorkak tarapymyzdan we gowşak tarapymyzdan peýdalanyp haramhorlyga baş goşup hak eýelerini unutdyň Gurbanguly. Eziz watandaşlar biz sabyrly bolalym döwran dönejekdir Bize ýapylan haksyzlyklary Rabbim görjekdir. Ahymyz ýerde galmaz. Bir gün syra olara-da geljekdir enşallah. Biz türkmenler üzülmeris. Bu gün ýüreklerimizi gyranlar ertir o ýürekleri çyra bilen agtararlar. Bu gün bizi sevdiklerimize puşman edenler ertir özleri puşman boljakdyrlar. Bu gün bizi haksyzlykda agladanlar, içimizi ahdan dolduranlar ertir hak etdikleri kadar aglajakdyrlar. Unutmalym, Allah adyldyr, gowynyň-da, ýamanyň-da hakkyny mutlaka berendir. Eziz watandaşlarym, sag boluň!